Köňül kendim ömrü bendim dinlegin sözülüm. Bagdy ende atamjy bolsa ýad ýakşy edilin. Söýgü besläp ýüreklerde taryha ýazylyn. Şirin sadım perdelerden sayladım sana. İlkinci nohatko. Solgun şeyle begenim durman ay günler aylan yar bugün bagyt toyum koyadın ömrüm yıllı yazsın yıllar düzülüp tutup elimde şatlansam götürsem çoğulup sen dünya inin günüm solgun şeyle begenim durman ay günler aylan yar yazsın yıllar düzülüp tutup elimde şatlansam götürsem çoğulup. Bilen takla ağrıyın mehriban oğlum. Edim edim durmuş yolu uzoyar yolum. Mehr nurun saçtın yolu sen süyün gülüm. Yürek sözlüm bir beyanın sözledim sana. Sen dünya inin günüm solgun şeyle begenim durman ay günler aylan yar bugün bagyt toyum koyadın ömrüm yıllı yazsın yıllar düzülüp tutup elimde şatlansam götürsem çoğulup sen dünya inin günüm solgun şeyle begenim durman ay günler aylan yar bugün bagyt toyum koyadın ömrüm yıllı yazsın yıllar düzülüp tutup elimde şatlansam götürsem çoğulup sen dünya inin günüm solgun şeyle begenim durman ay günler aylan yar bugün bagyt toyum koyadın ömrüm yıllık yazsın yıllar düzülüp tutup elimde şatlansam
Assalamu alaykum. Edid adamlara merhaban ileşler. Hemeňde şu bunuki ajaýyp toýly gününe hoş gördük. Garasyz baky beýtarap Türkmenistan ýurdumyzyň her bir güni toýdur bayramlary we senýar ynha şu bunuki ählimet tarapyndan çäkdi filanýan uly hormata münasip bolan hormatly sopiflaryň agdy bir maşgalasyna hormatlanýan Gurbanma ýagymyzyň Amanul gelenjemeden döwletli ojagyny maşgalanyň göz guwanjy söýgüli perdendi Tahir bilen Ogul Nuruň durmuş toý bagy toýlanýar. Şu gün ajaýyp toýmyzda dawramyda gatnaşan ähli mehmanlarymyza hoş geldiňiz, safa geldiňiz diýäsini. Bir näme soňrak dawramyzyň sebäpkärleri bir-birine münasip ýaşlarymyzy Tahir bilen Ogul Nur hem şu günki dawramyda öwüşün atyp gelirler. Ana onsoň bizi toy eýelerinden öldürdi. Şeýle hem toyun hormatlanýan ýaş ullaryny söz nobatyny geçirer. Toyun hormatly ýaş ullar hem şu günki ýaşlarymyzyň durmuş toýuny resmi taýdan açyk diýip oglan ederler. Eýýam häzirden toyun alyp barçy edid adamlara hormatly mehmanlar kemeňizde hoş geldiňiz, safa geldiňiz diýäs öňüňizde goýulan näden agmatlardan gatar iýip oturmagyňyzy sizden uly hormat bilen haýsly diýäs. Mehriban ileşleri edid adamlara şu bunuki ajaýyp toýumyzyň dowamyna özüniň ajaýyp aýdym saalary bilen vilayatda uly meşgurlygy eýe bolan estrada äleminiň parlak ýyldyzy biziň meşgur aýdymçymyz Mekan Gulmuradow özüniň ajaýyp aýdymlary bilen diňe siziň hyzmatyňyzda. Şol sana dabaramyzyň owodan pursatlaryny vilayatda iň naýbaşy video aparatlarynyň biri Zemin video studiosy şu bunuki ajaýyp toýmyzy ýadgarlyk ýada geçirip durdy. Şol sana mehriban ileşleri dabaramyzyň dowamyna özüniň owodan foto suratlardyr foto sesirini bezejek hem meşhur Hekim foto studiosy elbette siziň hyzmatyňyzda. Ondan mehribanlara dabaramyzyň sebäpkärleri biziň aramyzda gelýänçe dabaramyzy meşhur aýdymçymyz Mekan Gulmuradow ajaýyp aýdymlar bilen dowam edýär. Düňläň lezzet alan istalaryňyzy şakdyňyz açyk bolsun. Bugün yine seni yatlar, duyulur mu sapla? Müşkimi sünnen etlep, siz açayın al gözümdün, yine yar gözümdün. Ard eyledin kalbimi bağlap, duyma gitme yürek bağlap, yanakların şiğlap. Yaşlanmasın el gözümdün, yine yar gözümdün. Bir kayışım var, dur kayışım var, sana yan yanışkınma. Yaralama yar, karalama yar, beni koruma yar. Bir kayışım var, dur kayışım var, sana yan yanışkınma. Yaralama yar, karalama yar, beni koruma yar. Derman bolur derdim çeksem, arman bolur süýmen ötsem. Saçın sipap ema yüksem, sağ gözümdün sol gözümdün, yine yar gözümdün. Ard eyledin kalbimi bağlap, duyma gitme yürek bağlap, yanakların şiğlap. Yaşlanmasın el gözümdün, yine yar gözümdün. Bir kayışım var, dur kayışım var, sana yan yanışkınma. Yaralama yar, karalama yar, beni
Mehriban ileşeri edil adamları kemez jamak yerimizden örtürüyüp dabaramıdan sebep kadary bir-birine münasip ýaşlarymyzy omodan aydın faadlaryň atyna garşalyas. Ýaşlar bagty bolsun berekeler. Hemejemiz owadan ýaşlar bir bagty bolsunlar. Hey! Seredim kanka gelin gelyer, yol verin yaşuanlar gelyer. Bak telep ovadan yaşlara, yol verin yaşuanlar gelyer. Dans edip saklanan el toyguni, aydam aydıp göğülleri yadaylı. Dans edip saklanan el toyguni, aydam aydıp göğülleri yadaylı. Toy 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 olsun bayram olsun, toy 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 olsun bayram olsun, toy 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 olsun bayram olsun, toy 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 olsun bayram olsun. Owadan ýaşlar bir bagty bolsunlar. День такой приходит честный раз, светят пень, все поздравляем вас. Подсветка, все гонки развелись, свадьбу мы уляют до зари. Dans edip saklanan el toyguni, aydam ayıp göğülleri yadaylı. Dans edip saklanan el toyguni, aydam ayıp göğülleri yadaylı. Toy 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 olsun bayram olsun, toy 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 olsun bayram olsun, toy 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 olsun bayram olsun, toy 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 olsun bayram olsun. Seredim kanka gelin gelyer, yol verin yaşuanlar gelyer. Bak telep ovadan yaşlara, yol verin yaşuanlar gelyer. Dans edip saklanan el toyguni, aydam aydıp göğülleri yadaylı. Dans edip saklanan el toyguni, aydam aydıp göğülleri yadaylı. Toy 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 olsun bayram olsun, toy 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 olsun bayram olsun, toy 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 olsun bayram olsun, toy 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 olsun bayram olsun. Toy toy olsun bayram olsun, toy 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 olsun bayram olsun.
Köp sağ bolsun aýdýas. Köp sağ bolan mehriban ýaşlarymyzy garşydan mehriban mehmandara. Köp sağ bolsun aýdýas. Köp sağ bolan. Ene mehriban ileşeri edid adamlary garaşylýan pursatlarymyzam gelip ýetdi. Elbetde dawaramyzyň sebäpkärleri bir-birine münasip ýaşlarymyzy tahir bilen oğulnur hem şumunki ajaýyp dawaramyza öwşüni atyp gelýärni. Pursatdan peýdalanyp dawaramyzyň sebäpkäri tahir bilen oğulnury biziň hemmämiziň ýüreklerimizden, kalplarymyzdan joşup çykýan iň gowy, iň ajaýyp arzuwlary dawaramyzyň şu pursatyny gönnün güni mehriban ýaşlarymyzyň şanyna ýolaýmak galýar. Tahirjan alyan geliniň aýagy düşsün. Allahjan goç-goç oğullaryňyz bolsun, gözel-gözel gyzlaryňyz bolsun diňe. Bagtly ýaşaň, owadan ýaşaň, owadan durmuşyň, owadan güllerini, owadan söýgü bilen, owadan ýaşamaňyzy beýik biri bardan biz elbetde siz mehriban ýaşlar üçin dileýäs. Şu gün size näçe arzu aýsagam az, şonuň üçin gepi uzadyp durmaň hajat ýok. Şumunki Qur'an durmuş toýuňyzyň dünýäde berkden bolsun. Allahja näme durmuşyň tüýjügülerim bar, ajygylerim bar, durmuşyň ajygyleri başyňa düşär ýene-de hiç açan urukdan düşmeler elmidama biregi söýüp silap ýaşamany başarmaly. Mehriban ileşeri edid adamlary dawaramyzyň başyna da belläp geçdik. Elbetde dawaramyzyň sebäpkärlerini öz aramyzda garşy alanymyzdan soňra toy eýeleri tarapyndan dawaramyza öz boluşly badalga beriler diýip. Elbetde şeýle ajaýyp owadan pursatlarymyzdan gelip ýetdi. Ne dawaramyza gatnaşýan ähli mehmanlarymyza hoş geliňiz, safa geliňiz, döwletli, arsqally, bagty-bagtyar, gapa geliňiz diýip öz boluşly badalga bermek üçin umuman aýdana şumunki ajaýyp toýumyzy resmi taýdan açyk diýip aglan etmek üçin sylagdan farpadan ýükleri etip hormatlanýan aman agymyzy uly hormat bilen saknamyza toy mikrofonymyza çagyryp. Hormatly mehmanlary, hormatlanýan aman agymyzy toy mikrofonymyza geler mehriban ýaşlarymyzyň şanyna gowdan gowy ardu ýollap dawaramyzy resmi taýdan açyk diýip aglan eder. Ana ondan soňra ajaýyp dawaramyzy siz mehriban mehmanlar bilen birlikde hafim joşguly pursatlara besep dowam ederiz. Aman ağa gelaýyn. Hoş gördük. Toýlarym gutly bolsun. Başsyna. Sağ olun. Hormatly toýa gelen aziz mehmanlar. İşteňiz açyk bolun, ortadak bardaklardan iýip oturuň. Hormatly sohbetler, toýuňyzy tüýs ýürekden gutlaýan, edadan Guramaday, Amangyldayda gelen geliniň aýagy üstünden hyzmat öýrgoý. Allahjan galyny aradyn. Gülüp gelip gülüksin. O daim öýleňizde toýlar köp bolsun. Daimyň ilkinji nojuwan ol Tahirjan öz söýen gyzyň bilen durmuş toýguranyp tüýs ýürekden gutlaýan. Goý goşulanyň bilen goşa barry. Toyam açık diýip aglan edýär. Başlamyzdan näme? Ene halk başymy şamratyň aýtýarlar. Size de Allahjan bir ses berdin. O gursaňyza ders berdin. Bar aýtymsa Allah'ın aýtyp şu oturarlara Hudaýa wagtyny hoşlap kamera videoçy suratçylarymyz hemmäňizden aýtdydan şu toy dawaraly şadyarly şatlyk alyp baralyn. Mehmanlar sizin hem işteňiz açyk bolun, şu toy açyk diýip aglan edýär. Daýda toýlamam kutlamak bolsun Allah'a. Köp sag bolsun aýdýas. Aman ağa, aýdan arzuwlaryňyzy, ýagşy niýetleriňizi bizem goşulýan halda şeýle ajaýyp durmuş toýlarynyň her bir asta halal türkmen ojaklaryna ýygy-ýygydan ýar bolmaklaryny tüýsürimizden arzuw edýäs. Ine mehriban ileşeri hemmämize ma'lum bolşaly ajaýyp toýumyzam resmi taýdan açyk diýip aglan edildi. Öňüzde goýulan näze nygmatlardan gatarkan iýip oturmaňyzy sizden ýene bir ýol uly hormat bilen haýyş edýäs. Işdalaryňyzy, şähtiňizi açyk bolsun. Biz bolsa dawaramyzyň şeýle owadan pursatlaryny, dawaramyzyň sebäpkäri, ýagny tahir dostumyzdan geliniň ýüzüni açmak däwini ýerine ýetiräsini haýyş edýäs. Mümkin bolsa uly dawara bilen, uly şowhun bilen ajaýyp sadaryň astyna şowhunrak el çarpýas. Tahirjan bolsa geliniň ýüzüni açmak däwini ýerine ýetirýär. Tahirjan bagty boldy, bagty ýaşaň, owadan ýaşaň şeýle owadan diýarymyzyň, owadan güllerini, gahrman arkadamyzyň saýasyna, arkadagly Hazy Serdarymyzyň bize peşkeş beren şeýle
ajaýyp döwründe iň bagtly maşgalanyň biri bolmagydy, beýik biri bardan bedelbetde. Siz mehriban ýaşar şun dileýäs, bagtly boluň, bagtly ýaşaň. Mehriban ileşeri edidi adamlar häzir ýörüýte mehriban ýaşarmyzyň şanyna bir gowy aýdym ýanglanýa. Bu aýdymam biziň meşhur aýdymçymyzy Mekan Gulmuradow ýerine ýetirýär. Elbetde şeýle ýanglanjak. Aýdym aslynda owadan ýaşarmyzy sahtnamyda wastantına, söýgü tantına çagyrýas. Ýaşarmyzy wastantına çykanda ähli garnaşlar, klasaşlar hemmämizi ýaşaryň daşyna geçip el sarpyp owadan ýaşary gullap durýas. Owadan ýaşarmyzy sahtnamyda düşüp wastantına çagyrýas. Mümkin bolsa Mekan Gulmuradow söýgü aýdymlar bilen dowam edýär. Ähli garnaşlar, klasaşlar hemmämiz ýaşaryň daşyna geçip owadan ýaşarmyzy el çarpyp golaýas. Ýaşar bar. Sen menki, men senki, sevgi bilinki. Göm asman yerinki, ayın gününki. Sen menki, men senki, sevgi bilinki. Göm asman yerinki, ayın gününki. Yüreğimin her bir deminde, sen adın dilimde. Vah sevgin yüreğimde. Sen düşmadık bolsan bana, olmaz hevesim yaşamana. Yür bile uçalı asmana. Vah sen menki, men senki, sevgi bilinki. Göm asman yerinki, ayın gününki. Sen menki, men senki, sevgi bilinki. Göm asman yerinki, ayın gününki. Sen düşmadık bolsan bana, olmaz hevesim yaşamana. Yür bile uçalı asmana. Vah sen menki, men senki, sevgi bilinki. Göm asman yerinki, ayın gününki. Vah sen menki, men senki, sevgi bilinki. Göm asman yerinki, ayın gününki. Sen menki, men senki. Şowkunrak el çarpýas, şowkunrak el çarpýas mehriban ýaşarmyzyň şanyna. Köp sag bolsun aýdýas Mekan jana. Owazyň beletini, belent ýagnatyny şol sanyna köp sag bolun. Owadan ýaşarmyzy bolan mehriban dostlary, klasaşlary, mehriban garnaşlar köp sag bolsun aýdýas. Janyň sag bolsun. Elmidama şeýle owadan diýarmyzyň, owadan güllerine diýdar asmakdyň hemmäňe meýsir etsen köp sag bolun. Ene mehriban ileşeri edidi adamlara ajaýyp toýmady. Owadan arduwlar bilen dowam edýäs. Elbetde ýaşarmyda gowudan gowy arduw ýollamak üçin hormatlanýan nikah şaýatlaryny, ýigdiň dostuny, geliniň mehriban boýdoşuny ulu hormat bilen, ulu sarpa bilen sahtnamyda toy mikrofonymyda çagyrýas. Mümkin bolsa bir şeýle toýlugynda sahtnamyda gelseňiz öz ýürek arduwlaryňyzy gönnün göni mehriban ýaşarmyzyň şanyna ýollaýsaňyz diýip haýyş edýäs. Mümkin bolsa hormatlanýan nikah şaýatlary, ýigdiň dosty, geliniň mehriban boýdoşy gelaýyn. Şomunki ajaýyp toýmyda hoş gördük. Owadan arduwlar siziň bilen başlyny. Boýdoşum oğulnur, bagtly ol, bagtly ýaşa. Tahir ağamcan şu günden başlap geleceğim olacak oğulnur, bagtly olun Allah'can.
saçaňyzdyň toý ýazylsyn. Guramay daýym amaňyl daýzam, gelen aýagy düşsün. Agamjan iň bagtly günleriň şulyana bolsun. Dünýädäki iň men bagtly diýen adamlardan bagtly bolmagy dileýän saň Allahdan. Durmuşyň edil süýjülük, tortiýalyk süýji, açyljak şampan çakraly joşgul bolmagy dileýän. Ýene bir ýyldan olemy Allahdan nesip eden günden oğul toyuna kız toyuna gelmek meseresin Allah'tan. Bagtly bolun, dünýädäki iň bagtly insanlaryň biri bolun. Köpä bolsun aýdýas, iň owudun arduwlary mehriban ýaşdyrmadyň şany ýoluny inni ilkinji toy sowgatlary ýürüte ýygdyň dosty geliniň mehriban boýdaşy gowsurýar. Köpä bolsun aýdýas, ilkinji gowardylar üçin, şelekem ilkinji toy sowgatlary üçin köpä bolsun aýdýas, aýdyn arduwlaryňyz hasyr bolsun inni ilkinji toy suratlara düşýäs. Mümkin bolsa şu buny ajaýyp toýdan ýadgar bolup galar ýaly dördümiz bilelikde ajaýyp ilkinji toy suratlara düşýäs. Ýürüýte Hekim foto studiosy siziň hyzmatyňyzda. Biz bolsa mehriban ýyleşir ajaýyp toýmuzy ýene-de ajaýyp arduwlar bilen dowam edýäs. Elbetde Agdybir maşgalanyň adyndan bir gowy arduw ýollamak üçin şeýle hem ömürlük nikah ýüzüklerini gowsurmak üçin Tahiryň mehriban dogany mehrini aýratyn hormat bilen toy mikrofonymyza çagyrýas. Agamjan gelnejem oğul Nur bagtly bolun, bagtly ýaşaň. Okan nenne, okan kaka, geleniňiň öýüňize aýagy düşsün, taçaňyz elmi dama toý ýazylsyn, rysgally, döwletli, gelleriň biri bolsun. Toyuňyzyň dowamly bolsun. Rossiýa döwletine işläp ýören doganjygy martlanyň adyndan toyuňyz tüýsüregden gutlaýan bagtly bolun. Bir ömür bagtly ýaşaň sowadymma. Köpä bolsun aýdýas, iň owudun arduwlary mehriban ýaşdyrmadyň şany ýoluny inni Agdybir maşgalanyň adyndan ömürlük nikah ýüzükleri gowsurulýar. Gahrman arka damydyň taýytyna, arka dağly hazy terdarymyzyň bize peşkeş beren şeýle ajaýyp döwründe ýene bir täze maşgalanyň şaýady bolýas. Owudan ýaşdyrmaz birege nikah ýüzüne daqşýar. Bir el çarpaýlyň mümkin bolsa, şow gondrak el çarpýas, mehriban ýaşdyrmadyň şanyna Tahirjan bagtly boldy, bagtly ýaşaň, owudan ýaşaň, elmidama şeýle ajaýyp döwrümizde bagtly ýaşamaňyzy beýik biri bardan biz elbetde siz mehriban ýaşar üçin dileýäs. Bagtly bolan, bagtly ýaşaň. Ine sahtnamyza Tahiryň ähli klasaçlaryny çagyrýas. Mümkin bolsa Tahiryň mehriban klasaçlary kemäňizi toy mikrofona çagyrýas. Toy mikrofona gelip öz ýürek arzuwlaryňyzy şumuny mehriban dostuňyza, ýagny mehriban klasaçyňyzyň şanyna ýolaýsyňyz diýip haýsy edýäs. Hormatly klasaçlar. Şeýle bir tiz geçýär, günnüdir hepde ummanyna ýüzüp ýörkäk ýaşagyň edil dünýalada üýüşüp mektepde sanal ýani gündülükde bäşigiň mehriban klasaçlar. Hoş gördük. Başlyny. Klasaç bagtly bol, Allahjan. Bir ömür bagtly ýaşa, pesgüllüň şularak bolsun. Klasaç Tahir bagtly bol, bagtly ýaşa. Klasaçyňdan sowdum ba. Klasaç Tahir bagtly bol, bagtly ýaşa. Gelip bilmedik kardeşlerim toyuň gutlaýan, klasaçyňdan sowdum ba. Tahir bagtly bol, klasaç. Teňe saat günüňde bagtlyň şaýat bolur. Klasaç bagtly bol, geleniň aýagy üstün hyzmaty ýörün. Klasaç bagtly bol. Köpä bolsun aýdýas, mehriban klasaçlary aýdan arduwlaryňyz hasyr bolsun indi. Hemmämiz ýaşlaryň ýanyna geçip ýadgaryk toy suraty düşýäs. Elbetde ýadgaryk toy suraty düşýäs. Şu bunky ajaýyp toýdan ýadgar bolup galar ýaly. Ýaşlaryň ýanyna geçýäs. Toy suraty düşýäs. Köpä bolsun mehriban klasaçlar. Aýdan arduwlaryňyz hasyr bolsun. Şeýle ajaýyp toýlaryň şaýady bolmak tüz klasaçlary hemmäde mesuretler köpä bolan. Ine sahtnamyza toy mikrofonymyza hormatlanýan gudaly mehmanlarymyza çagyrýas. Häzir dawramyzyň
iň arzulanýan mehmanlary mehriban gudalarym sahnamyza gelip mehriban ýaşlarymyza gowdun gowy arzu ýolap ajaýyp toý sowgatlaryny gowsurar. Ondan soňra bizim ajaýyp toýmyzy ajaýyp tansaýdymlar tansalar bilen dowam eder. Häzir bolsa hormatlanan gudaly mehmanlar hemeňizi toy mikrofonumda çağırýas. Mümkin bolsa şeýle ajaýyp pursatlarda öz ýürek arzularyňyzy gönlün göni mehriban ýaşlarymyzyň şanyna ýolla aýsaňyz diýip haýyş edýäs. Mehriban gudalar gelaýyn. Garyndaş gaçýar bugünkü maşgala toy dabara besep bütün dünýäni maşgaladyr bu dünýäde başgala agdy berlik bolsun şonuň bünyady. Täze garyndaşlar, täze gudalary. Ýigdiň hem geliniň hem howsarlary. Iň owudun arzuwy aýdyr ýaşyrymy takda jemnedir ýakynyr dost ýary bugün bereketli türkmen saçakda. Hani kamera alyas mümkin bolsa demen studio. Klataslar ajaýyp toý sowgatyn owsurýa. Klataslar köp sag bolun. Ajaýyp toý sowgatlar üçin owsuran sowgatlaryňyzam toýuňyza gaçsyn elimde ama şeýle ajaýyp toýlaryň şaýady bolmak söz mehriban klataslar hemeňde meýsir etsin. Hormatlanan gudaly mehmanlar hoş gördük. Baştuna. Sağ olun. Yeğenim oğul Nur bagtly bol. Gelen ýeriň aýagyň düşdün. Baldygym oğul Nur bagtly bol, bagtly durmuşda ýaşaň. Öýmüdemi dama gülüp oýnap bar. Baldygym oğul Nur giýeýim bilen bagtly bolyň agdy bir ýaşaň. Toý dik geleli. Doňçum oğul Nur bagtly bol, gelen ýeriňe bagt alyp gel. Tagyr bilen bir ömür bagtly bol. Tahyr bilen bagtly bol, bagtly ýaşaň. Ganynyň agantymydyň ýürsi. Ejakam oğul Nur giýeýim boljak tahyr bagtly bol, bagtly ýaşaň. Elmi dama gülüp solmadyn. Yeğenim oğul Nur tahyr bilen bagtly bol. Yeğenim oğul Nur tahyr bilen bagtly bol, bagtly ýaşaň. Oğul Nur tahyr bilen bagtly bol, bagtly ýaşaň. Köp sag bolsun aýdýas. Arzu ýolan mehriban gudaly mehmanlar aýdan arzularyňyz hasyr bolsunyny hememiz jem bolup mehriban ýaşlarymyza ajaýyp toý sowgatlaryny gowsurýas. Kösa bolsun aýdýas, kösa bolun. Arzu ýolan mehriban gudalary aýdan arzularyňyz hasyr bolsun. Gowsurýan toý sowgatlaryňyzam şu bunuky ajaýyp toýmyzdan bagyt toýundan baky ýadygar bolup galsyn. Toýuňyza gaýsyn. Kösa bolun. Ýadygarlyk toý suraty düşmäň unutmaň mehribanlary şu bunuky tahyr bilen oğul Nuryň durmuş toýuny gaýtalap berip bolmaýa, emma gaýtalap tomaşa etip bolýa. Oňa da biziň meşhur Hekim foto studiosynyň berýän uly ýardamy bilenim. Indi mehriban ýeşleri edid adamlar ajaýyp toýmyzy, ajaýyp dabaramyzy tansaýdymlar tansadyr bilen dowam edýäs. Dabaramyza gatnaşan ähli mehmanlary, ähli klasaşlary, gudaly mehmanlary, agyn garnaşlar, agdy bir owadaşlar. Owadyn ýaşlarymyzam tansa çagyrýas. Ýürütü biziň üçin meşhur aýdym çymaly Mekan Gulmuradow dowam edýär. Hemejämi tansa edýäs. Maysa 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 can güldürüm seni güller. Maysa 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 can yürüğüm seni kıyser. Maysa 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 can güldürüm seni güller. Maysa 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 can yürüğüm seni kıyser. Aha! Hola! Edovamın maralı, düdüğünün kadalı. Yar bilece bolalı, sen gelinim maysa. Yar bilece bolalı, sen
maysa maysa can gözlerim seni gözler. Maysa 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 can yüreğim seni kıyser. Maysa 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 can gözlerim seni gözler. Maysa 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 can yüreğim seni kıyser. Sana çağırıyor. Bağımın bilbilsin, arzum hıyalım sen. Bağımın bilbilsin, arzum hıyalım sen. Aşık bolup gelirmen sen bolmasan maysa. Aşık bolup gelirmen sen bolmasan maysa. Maysa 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 can gözlerim seni gözler. Maysa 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 can yüreğim seni kıyser. Maysa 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 can gözlerim seni gözler. Maysa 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 can yüreğim seni kıyser. Maysa maysa can gözlerim seni gözler. Maysa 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 can yüreğim seni kıyser. Maysa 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 can gözlerim seni gözler. Maysa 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 can yüreğim seni kıyser. Sana yalvaryan gözümde yaşım, kalbimde sen adın kara göz yarım. Men sana bağış ediyen bu yalnız başım, gelsene yanıma kara göz aynam. Men sana yalvaryan gözümde yaşım, kalbimde sen adın kara göz yarım. Men sana bağış ediyen bu yalnız başım, gelsene yanıma kara göz aynam. Ayna can gelsin yanıma, yara salma şirin canıma. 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 Bana seyretsen aylan ya başım, olayın men okuy ya kimin kaşım. Aylanıp getirsen 18 yaşım, karışan men sana sevgilim aynam. Men sana yalvaryan gözümde yaşım, kalbimde sen adın kara göz yarım. Ben sana bağış ediyen bu yalnız başım, gelsene yanıma kara göz aynam. Ayna can gelsin yanıma, yara salma şirin canıma. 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 Can gelsin yanıma, yara salma şirin canıma. Ayna can gelsin yanıma, yara salma şirin canıma. Ayna can gelsin yanıma, yara salma şirin canıma. Ayna can gelsin yanıma, yara salma şirin canıma.
şahir yüreğim sana duşun yedim kütep beni yüreğim gelkine gel yanıma dostu şahir yüreğim sana duşun yedim kütep beni yüreğim gelkine gel yanıma söydürün yarım kıydırın yarım yalan sözler bilen yandırın yarım söydürün yarım kıydırın yarım yalan sözler bilen yandırın yarım. Kemal'ın elimden sana duşun önümden cevap yok dilinden geltine bir yanıma Kemal'ın elimden sana duşun önümden cevap yok dilinden geltine bir yanıma söydürün yarım kıydırın yarım yalan sözler bilen yandırın yarım söydürün yarım kıydırın yarım yalan sözler bilen yandırın yarım. Aslında akıllı değilsen, sevime münafık değilsen dünyanın iyi vatanı, benim için yaralı sen sen değilen yat yanısı beni hırmasın benim sevgimin vatanım akım ikinci görüşelim bana bul yadi yarım bul yadi hiç kimi sevmeyenin mi yarım dünyali görüşelim bana bul yadi yılgırsın bede yarınan benim dünyami bul yadi. Aslında akıllı değilsen, sevime münafık değilsen dünyanın iyi vatanı, benim için yaralı sen sen değilen yat yanısı beni hırmasın benim sevgimin vatanım akım ikinci görüşelim bana bul yadi yarım bul yadi hiç kimi sevmeyenin mi yarım dünyali görüşelim bana bul yadi yılgırsın bede yarınan benim dünyami bul yadi.
çocuk karamella. Küçücük beynine ay karışıp bile bak dertine çelli. Şu an yürektenle yoruyor belli del son kime gideceğini. Sonuç renkten nereden beter böyle gözünü her biri keser. Sevini almanı nedir ben yardadım öyle bir arkada. Bölmedim hem değil belak sen havadan can mis karaneva. Neve geçti de gelişip dur doğdum küçücük karaneva. Küçücük beynine ay karışıp bile bak dertine çelli. Şu an yürektenle yoruyor belli del son kime gideceğini. Sonuç renkten nereden beter böyle gözünü her biri keser. Sevini almanı nedir ben yardadım öyle bir arkada. Bölmedim hem değil belak sen havadan can mis karaneva. Neve geçti de gelişip dur doğdum küçücük karanella. Bölmedim değil belak sen havadan can mis karaneva. Neve geçti de gelişip dur doğdum küçücük karanella. Devam ediyoruz. Türkiye saygı Men geldim nehimiz orta barin kısırımı. Şokun atmana kanırdınız tansın lezzetini alalı bil. Hiç kim öye gitmeli de dur hiç kim yatmalı de. Tansın hiç kim kaçmalı de. Aydın gerek mi metele de. Elini sal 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 sal. Tansın dansını sal sal. Durma elini sal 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 sal. Tansın dansını sal sal sal. Harlarda surla ye sal sal sal. Everybody. Tansiyon yaklarsın. Durmaması. Meteme dalaydım diyseniz Bildirmen kaytala iltimiz Maya tiksin gültümü Tansın lezzetini duysamız. Hiç kim öye gitmeli de dur hiç kim yatmalı de. Tansın hiç kim kaçmalı de. Aydım gerek mi mesele de. Elini sal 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 sal. Tansın dansını sal sal sal. Durma elini sal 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 sal. Tansın dansını sal sal sal. Haralarda surla ye sal sal sal. Everybody.
cosa suena ra, y la cosa suena ra. Scooby-Doo, papá, y el pum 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 pum, y el pum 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 y la cosa suena ra. Scooby-Doo, papá, y el pum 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 pum, y el pum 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 pum, y el pum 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 y la cosa suena ra, y la cosa suena ra. Scooby-Doo, papá, y el pum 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 pum, y el pum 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 pum, y el pum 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 pum, y la cosa suena ra. Scooby-Doo, papá, y el pum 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 pum, y la cosa suena ra, y la cosa suena ra, ra, ra. Scooby-Doo, papá. Devam edeceğiz gerekiyor lan. Sağ olsun Aygaz, sağ olun. Tans oynayan yigitler, kıyılar, sağ olsun Aygaz. Oynayan tanslarınızı toyunuza kaçsın. Sağ olun. Sağ olsun Aygaz. Yani kememiz münasip ornumuzda geçip oturuyoruz mehribanları. Oturun, ornoşun bereketli toy dasturxanımızın başına geçip kememizi davaramızın ahırına şöyle toyumuzun şayadı bulmağızı sizden ulu hormat bilen xahiş ediyoruz. Sağ olun. Biz olsa acayip davaramızı, acayip toyumuzu ovodun arzular bilen devam ediyoruz. Elbette mehriban yaşlarımıza qovi arzu yollamak için tahirin ehli ağalarını, ehli gelineceleri, ehli ecekeleri, çelekem mehriban doğanlarını ulu hormat bilen tahtnamıda çağırıyoruz. Elbette şeyle toylu günü hememiz bir tahtna cem oluyoruz. Birazdan mehriban yaşlarımıza en qovi ovodun arzuları yollayız. Mümkün olsa. Çünkü acayip toyumuza katlaşıp, toyumuzun şayadı bolyan tahirin ehli ağaları, ehli gelineceleri, mehriban ecekeleri, şeylekem hormatlanyan doğanları. Kemağızı toy mikrofonumuza çağırıyız. Gelmez haşi diyaz, mümkün olsa davaramızın şeyle acayip protodunu
Mehriban ýaşlarymyza gowudan gowy arduw ýolaýas. Baştuno. Ferençin sağ olun. Yine şun kurmay daim öýünü uly şat, uly dawar, uly toy. Maňam sebäpkäri no har ýurjym tahirjan. Teori aly bilen oňuny durmuş toýun toýlap öti. Olary uzak ömür ýaş. Goşlan bilen goşagar arasyn bir bagt arduw edýän kurmay daim bilen daýramada hyzmat ýursun. Döwletli nowatly gelmez. Ene tatna näli hyzmat edem bolsa daim daýramada şunday hyzmat etsin. Ayağı şimdi gelmedi daim. Örtkal devleti bilen gelen olsun. İyiden devamlı olsun. Sağ olun. Tasarın için sağ olun kurmay daim ağlı çaka toyun ulaştın. Toyun devamı köp olsun. Tahircan bağıtlı ol. Oğlunur gelin. Devletin ayağına hoş gelsin. Şuraya hizmetin versin. Güler yüzün solmasın. Savgadın mı? Doğancım tahir, oğlun uğran tutandırmıştan tüyfürüm noktayan, nenneme dədime hılmatın versin, toya olursun, soğudım mı? Bağdır tahircan. Ne? Gepli. Tahir, bağdır, bir ömür bağdır yaşa. Tahir ağa bağıtlı, gece bak. Tahir doğanım, gelinimiz oğlun uğur bağıtlı olun. Ağa gelece toyun kutlu olsun, gelinin ayağı düşsün, hizmeti büyürsün, toyun köp olsun, ağa gelece. Yurcim tahir, oğlunur gelin bağıtlı yaşın soğudum mu? Tahircan gelinin bilen bağıtlı ol, bir ömür bağıtlı yaşa. Tahircan, oğlunur bağıtlı olun, doğuncum. Şün pesgulların şuları yalak olsun, ağa gelece toyunuzu kutlu olsun, mudama toyduk geleli. Tahircan doğuncum bağıtlı olun. Kuramay ağama hizmet verin, elmedama şöyle toyduk geleli. Bağıtlı olun, bağıtlı yaşam. Tahir daire bağıtlı ol. Tahir daire bağıtlı ol, daire bağıtlı ol. Sağ olun. Ağam gelece bağıtlı ol. Kişirak soğudum bak olsun. Tahir bağıtlı yaşam. Dayıza toyunuz on olsun, gelinin ayağı uçsun, bağıtlı yaşasınlar. Yegerlerin Serdar Kuat, atınlarım toyun kutlayan bağıtlı olun. Bağıtlı olun. Bağıtlı olun, bağıtlı yaşa. Bağıtlı ol. Tahir doğuncum bağıtlı olun. Ağa gelce bağıtlı ol da adam adını kutlayan. Oğlunur bağıtlı. Ağa gelece bağıtlı ol, soğudum mu? Doğanım tahir bağıtlı, oğlunur bağıtlı ol. Ağa gelece bağıtlı ol, soğudum mu? Köp sağ bolsun aýdýas, köp sağ bolun. Aýdyn arduwlaryňyz hasır bolsunyny kemmäme jem bolup mehriban ýaşlarymyza ajaýyp toý sowgatlar gowsurýas.
Köp sağ bolsun edýäs. Köp sağ bolan ardy ýolan mehribanlary aýdyn arzuwlaryňyzy hasyr bolsun. Gowsuran sowgatlaryňyzam şumuňky ajaýyp toýmuzdan ýadgar bolup galsyn, toýuňyza gaýsyn. Köp sağ bolan, janyň sağ bolsun. Ene ýadgar toý surata düşýäs, elbetde şumuňky ajaýyp toýmuzdan ýadgar bolup galar ýaly. Köp sağ bolan, owadan arzuwlar üçin şähsi minnetdaşymyzy bildirýäs. Janyň sağ bolsun. Yine de ardu yollamalı mehriban elcekeleri doğanları var. Şeyleke mehriban gelineceleri var. Mümkün olsa tahtamıda çağırıyaz. Elbette toylu günü yine de mehriban yaşlarımıda in ovadan arduları yollayaz. Mümkün olsa ardu yollamalı mehriban elcekeleri doğanları şeyleke mehriban gelineceleri gelmez hasiliyaz. Doğançam tağır, oğlur, kendime baklı ol. Zaten enem hınlatın uyursun. Bu emide işler gören doğanın paravatın adından mutluyan, artların adından mutluyan. Görülmeyen giden dayıların adından mutluyan. Baklı ol. Doğanın paravatın adından soğudun mu? Ağa baklı ol, gelece baklı ol, soğudun mu? Tağır ağa dur gelece baklı ol, soğudun mu? Köp sağ bolsun edýäs. Ýene de jaýyp toý sowgatlary elbetde arzuw ýolan mehribanlary, mehriban ýaşlarymyzyň şanyna gowşurýar. Köp sağ bolsun edýäs. Köp sağ bolan. Aýdan arzuwlaryňyz hasyr bolsun. Gowşurýan toý sowgatlaryňyzam şumuňky ajaýyp toýmuzdan ýadgar bolup galsyn. Köp sağ bolan. Köp sağ bolsun edýäs. Ne mehriban ýaşlarymyza owadan arduw ýolajak mehriban klassary bar diýe. Ýene de mehriban ýaşlarymyza bir gowy arduw ýolajak diýe. Ondan soňra ajaýyp goşky setleri ma diýe. Mümkin bolsa bir şeýle tabaramyzyň owadan pursatlaryny mehriban ýaşlarymyzyň şanyna ýolaýsam diýe. Mümkin bolsa tahtnamyda çağırýas. Hormatly Tahirin klassasy hemde dostu diýsegem bolýa. Häzir mehriban ýaşlarymyza ýene bir ýol bir owadan arduw ýolaya, ondan soňra ajaýyp goşky setlerler diýe. Hoş gördük. Başlyny. Tawat veren için sağ olun. Minnettar. Klassas tahir. Durmuş toyun kutlu olsun. Gelin bilen bagtly ol. Bir ömür bagtly ýaşa. Hem toyuna goşky sowgat getirdim. Şonu aýtyp bereýin. Ýaşlyk döwri ýatlamagy, durmuş toyuny gurmak gerek. Durmuş ýoluny atlamäge diýip toyun gutlaýan. Durmuş toyun gutly bolsun, ogluň bolsun, gyzyň bolsun. Toy şowguny batly bolsun diýip toyun gutlaýan. Toyun şowguny galar belende, jemaat jem bolup gelende, goşkular şahir dilinde diýip toyun gutlaýan. Ýaşlykdan ýadgar galar, ajap toylar, ajap toylar. Toy şowguny aleme dolar, toylara sarpa goýlar. Saýlap seçen gödeliň saňa bagyt getirsin. Yürekten yalan gazalım, asuda durmuşa yetersin. Söýgü sakypyndan bir parça aýtyp bereýin. Söýgü yürekde gaýnap barýar, ol söýýär aýnap barýar. Kätelerim oýnap barýar, oýnama meni söýýän seni. Yürek sırrıň bilemok, şonuň üçin gülemok. Yalan sözüňe arman bolamok, bolsaň meniň ýanymda. Söýýän sözüňe kän garaşdym, peridadım, peridadım. Söýgü alemine garaşdym, yürekde belledim alyň. Toylar bolsun her aýda, şatlyk bolsun her toyda, üstünlük bolsun her aýda. Aýlar bagyt getirsin, bagtly günleri ýetirsin. Sağ olun, bagtly olun. Köp sağ bolsun edýäs, köp sağ bolun. Arduw ýolan
mehriban qlasasy kelme dosty köp sağ bolajanyň sağ bolsuny. Indi yine de owadan arzuwlar bilen dowam edýäs. Elbetde sahnamyzda tahirin ähli daýlaryny, ähli daýdalary, ähli yegenleri şeýle hem ähli çykanlaryny ulu hormat bilen toy mikrofonumda çağırýas. Mümkin bolsa bir şeýle toýly günne hemmämiz bir sahna jem bolsak, iň owadan arzuwlary gönlüň gony mehriban ýaşlarymyzyň şanyna ýol aýtyň diýip haýyş edýäs. Mümkin bolsa şumunki ajaýyp toýumyzyň şaýady bolýan ýaşlarymyzyň bagtyny guwanýan ähli daýlary, daýdalary, hormatlanýan yegenleri, mehriban çykanlary. Adymyz agdaldy, agdalmady diýip oturmalar hemmämiz toy mikrofona gelýäs we mehriban ýaşlarymyza gowudan gowy arduw ýolaýas. Şol sana mehriban ilesleri ediz adamları Russiya Federasiýasynyň Moskwa döwletine gezip beren mehriban yegenleri Hydyr Ilyasyň adyndan şeýle hem Ukraina döwletine işläp beren mehriban inileri Arslan, Parahat, Murat, Mukamyň adyndan mehriban agalary Amangeliň adyndan inisi Nurmuradyn, Serdaryň, Kuwadyň adyndan şumunki ýaşlarymyza gowudan gow arduw ýolaýas. Şol sana mehriban giýewsi öğrenmän adam ýaşlarymyza gow arduw ýolady. Şeýle hem Ukrainada işläp beren mehriban inileri şumunki aýdymçymyzdan, ýagny meşhur aýdymçymyz mekanjanyň bir owadan aýdym salarym haýyş etdi. Mümkin bolsa häzir ajaýyp arzuwlar ýollanır. Ondan soňra ajaýyp tanslar bilen dowam edýän mahalymyzda elbetde haýyşlar boýunça ajaýyp aýdym salar bilen dowam ederiz. Häzir bolsa arduw ýolajak mehriban daýdalary, yegenleri, mehriban çykanlary toy mikrofona gelmeli. Şol sana mehriban ilesleri häzir mehriban ýaşlarymyza Tahiriň mehriban inisi Moskwada dogurdamy? Arslan elbetde telefon arkaly mehriban ýaşlarymyza gowudan gow arduw ýolaýar. Assalamu alaykum mehmanlar. Bejan size şu toy mutlaka için çok sağ olun. Okunga halkına gelenlerin ayatışın hürmetler. Tahir ağa oğlu velce bağlı yaşa. Allah canama nikun şuurlar oğul toyuna beytoyuna yine şey düşmek nesiretsin. Bağlı olun. Arslanın üçün bir el sarpaylyň mümkin bolsa özi tawaramyza gatnaşyp bilmede de mehriban ýaşlarymyza bir gowy arduw ýolady. Arduw ýolajak mehriban daýdalary, yegenleri çykanlary, mehriban daýdalary isem gelmeli. Başsuny Yegenim Tahirjan alan geldiň bilen bagtly ol, bagtly ýaşa ejekem sana hyzmatyň aýrsyn. Yegenim Tahir bagtly ol. Tahir daý oğul Nurdaýda bagtly ol. Tahir daý oğul Nurdaýda daýdam adyny gutlaýan bir ömür bagtly bolup ýaşa. Daýda bagtly ol. Daýda bagtly ol. Tahir daý oğul Nurdaýda bagtly ol. Daýda bagtly ol. Tahir oğul Nur bagtly ol. Çıkanım Tahir oğul Nurlan bagtly ol bir ömür. Daýdama hyzmat öýürsen toýdyk gelelmi dama? Çıkan Tahir bagtly ol oğul Nur. Daýda geleniň aýagy düşün hyzmat öýürsen sowatymda. Çıkan bagtly ol. arduw ýolajak mehriban inilere ma diýen mümkin bolsa mehriban inileri gelaýyn. Arduw ýolajak mehriban inileri gelmek haýyş edýäs. Başsuny Ağelce bağıtlı ol, bağıtlı yaş. Ağelce bağıtlı ol. Ağelce bağıtlı ol. Tahir oğul Nur bagtly olun. Köp sağ bolsun aýdýas. Köp sağ bolun. Aýdyn arduwlaryňyz hasyr bolsun. Indi arduw ýolan mehribanlary elbetde mehriban ýaşlarymyza ajaýyp toý sowgatlaryň owsurýa, owadan sadyryň asyny garşalýas.
Kösa bolsun aýdys. Kösa bolun. Arduw ýola mehribanlary, aýdyn ardywlaryňyz hasyr bolsun. Gowşuryan toý sowgatlaryňyzam şu bunki ajaýyp toýmazdan ýadygar bolup galsyn, toýuňyzda gaýsyn. Siziň hem maşgalaňyzda, döwletli ojaňyzda bir şeýle ajaýyp toýlary toýlamak bagty meýesir etsin. Kösa bolun. Ine mehriban ileşiri ediz adamlar kemämiz ünferýär, silbete mehriban ýaşlarymyza taýinlanan ýary sowgatlary bar diýär. Mümkin bolsa hormatlanýan ýigdiň dostuny, geliniň mehriban boýdosyny tahtnamyda çağırýas. Mümkin bolsa ýigdiň dosty, geliniň mehriban boýdosy tahtnamyda gelmeli. Häzir siz ýary sowgatlary berler. Ýöne bir näçe şertimiz bar. 3 şel fana ýançak başlamak bolanok. İkinciden ýanyňyzda hiç kimi kömek etmegen bolanok. Hiç adam ulanmaly, diňe elde ýarmaly. Tahirjan, şu ýary sowgatlaryny kim iýde galsa, şolam durmuşda yuwaş bolýar diýip bir ırmyz bar, dogurdamy? Egerde häzir ýigdiň dosty ýeňilse, sen geliniň aýdany bilen bolmaly diýen ýaly düşünje bar da biziň ilmizde. Häzir ýary sowgatlary elbetde siziň ykbalyňyz ýagny aýdanda, siziň ykbalyňyz ýigdiň dostuna, geliniň mehriban boýdosyna bagly. 3 şel fana ýançak başlamak bolanok. Elmez alyas, sowgatlar el ala ýalyň bolmasa. Hiç kim kömekleşmeli, diňe özüňize ýarmaly. 1 2 Garaş. 3 Durda da femesini ýarmaly. Saýlap ýardyňa sen şuma sonu. Kimi ýeňçe del şuma? Gyza elke mesini ýarp boldy. Öýlenýän ýigdiň dostum ilkinji şar ýarany içine sowgadalla. Gaýsy ýeňçe boldy şuma, özüň saýla. Gyza tarapmy? Oglan tarapmy? Onda häzir oglan tarap üçin bir ýel çarpýas. Gelin taraf üçin gel çarpýas. Ay bolly, öýlenýän ýigit tarapy üçin çykdy diýip gadap edýäs. Kösa bolsun aýdýas, ýigdiň dosty, geliniň mehriban boýdosy, kösa bolan janyňa sag bolsun. Şeýle dawaramyzyň ajaýyp pursatlaryny, owadan pursatlarda mehriban ýaşlarymyza bir gowy owadan arduwlar ýollap, ak pata bermek üçin Tahiryň mehriban dädesi Qurban maýagymyzy, mehriban käbesi, amanul gelejemizi sahtnamyda çağırýas. Mümkin bolsa hormatlanýan Qurban maýagymyzy, amanul gelejemizi sahtnamyda çağırýas. Toy mikrofona gelip öz mehriban prezidentlerinize bir gowy arduw ýollap, ak pata beraýsyň diýip haýyş edýäs. Şol sana dawaramyza gatnaşýan ähli gardaşlary, ağa doganlary, ejekeleri, mehriban gelnejeleri, ähli daýdaýdary, sizem sahtnamyda jem bolýaňyz Qurban maýagymyzyň, amanul gelejemiziň ajaýyp arduwlaryny ýanyna durup, el çarpyp gollap dursaňyz hatça düşäjek ýaly. Şonuň üçin hemmämiz sahtnamyda jem bolýas. Häzir ýürüýtü iň owadan arduwlar mehriban ýaşlarymyzyň şanyna ýolanur. Elbetde Tahiryň ýüregine ýakyn insanlary, mehriban enatasy, mehriban ýaşlarymyza gowy arduw ýollap ak pata berer. Tahirjan senem gelin alyp tahtnamyda düşmeňizi haýyş edýäs. Mümkin bolsa Eze yüregdek yürek tapılmaz. Eceleň ýüregi gülden näzikdir. Eceleň hiç erbet arduwy bolmaz, arduwy awatlyk hemde saglykdyr. Bagşy joşa gelse döredir bir saz. Şahir joşa gelse döredir destan. Emma ece yüregdek yürek tapılmaz. Eceler öz kalbyndan döredýär insan. Bir gow toyuň bolsa, toyuňna ýylyň günüň bolsa, arasynda ejeň bilen dädeň bolsa, ene bagyt şoldur adamlara. Hormatlanýan Qurban maýagymyzy, amanul gelejemizi sahtnamyda çağıra ýeliň. Mümkin bolsa toýly günne dawaramyzyň şeýle owadan pursatlaryna toy mikrofona gelip öz mehriban prezidentlerinize bir gowy owadan arduw ýollap ak pata beraýsyň diýip haýyş edýäs. Gelaýyn.
Bagyt diýilen zadyň barlygy owal ahyrda çyn bolsa, anan bagtyň daş ýardygy ýanyňna ejeň bolsa. Oglan çağın bir deň duşuň oýunjugyny güjeňlese, mende ýok diýip çytma gaşyň alyp berer däden bolsa. Toyuňna da ýasyňna da jan koýurlaň jem bolsa, şolaň arasyndan näkili bagyt ýanyňna ejeň hemne däden bolsa diýär şahir agymyz. Häzir mehriban ýaşlarymyza bir gowy owadan ardular ýollanary ajaýyp ak patalar berler. Mümkin bolsa Gurban maýaga amanul gelece, toýdur gutly bolsun. Alyan geldiňiziň aýagy düşsün, agdy bir maşgalaňyzda, döwletde gatyňyzda elmidama bagtly günleri höküm sürsin. Başdyna. Agwal tawsiýe etýän üçin bagtly bolan, bagtly ýaşaň, ýolumyzda. Goşa garran, toýla dowam bolsun. Oğlum Tahir bagtly bol, geldim, hymmatyň bersin. Şowhunrak el çarpýas, mehriban ene atalaryň, ardularyň şanyna inni täze düşýän gelin tarapyndan ilkinji gelin salamyny kabul edýäs. Mümkin bolsa, elbetde Oğul Nur geliniň mehriban gaýynlaryna ilkinji gelin salamyny gutlaýas, toýlarym gutly bolsun. Ondan soňra mehriban Gurban maýagymyz Amanul gelenjemizi mehriban prezidentlerine oğlunu şeleke mehriban geline ak pata berýär. Tahir bolsa öz gelinim bilen mehriban ejeme, mehriban dädeme ajaýyp toy sowpaýlaryny gowşurjak diýär. Bizim durmazdan el çarpyp gollap durýas, owadan sağlaryň asyna garşy alýas. Elbetde ajaýyp toy terpaýlar, toýdur gutly bolsun. Toyuňyzyň dowam bolsun. Kota bolsun aýdýas. Kota bolan aýdylan ardular hatyr bolsun. Elbetde şu ýerde dabaramyzyň owadan purzatlaryny Gurban maýagymyza Amanul gelenjemide ähli garyndaşlary toy terpaýlaryny gowşurýar. Alan toy terpaýlaryny da nesip etsene gowşurýan toy sowatlaryny toýuňyza gaýtsyň. Ähliňiziň maşgalaňyzda şeýle ajaýyp toýlary toýlamak bagty meýestir etsin. Ne ähli sohpifler bolup surata düşýäs. Mümkin bolsa ähli garyndaşlar jem bolup ýadygar toy surata düşýäs. Elbetde toy portretler üçin. Elbetde şu bir gazaýyp toýmadan ýadygar bolup galar ýaly ýürüýtü hekim foto studiosy siziň hyzmatyňyzda hemmämiz jem bolup surata düşýäs. Toýlar gutly bolsun. Owadan ýaşlarymyz bagtly bolsun. Şeýle ajaýyp döwrümizde, owadan diýarymyzda, owadan günlerde diýdarlaşmak siziň kemeňizde meýestir etsin. Biz bolsa mehriban ileşir ajaýyp toýumuzy, ajaýyp tansaýdymlary, tansalar bilen dowam edýäs. Dawaramyza gatnaşýan ähli mehmanlary, hylasaçlary, gudaly mehmanlary, agaýyn garyndaşlar, agdy bir owadoşlar, owadan ýaşlarymyzy şeýle de Gurban maýagymyzy Amanul gelenjemide tansaşagyr. Sürüýtü siziň üçin meşgul aýdym çyýmady Mekan Gulmuradow dowam edýär. Basıp dana dana geldi yarım ben tamana Şalaman sevişir gitara Tamara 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 Haydi uşalar. Akşanım aldı, otlara saldı Kalam kalam kaşların hayalım aldı Gelmalar kara, saçların kara Yaman şoraylı sana gözleri kara Sen canım aldın, otlara saldın Kalam kalam kaşların hayalım aldı Gelmalar kara, saçların kara Yaman şoraylı sana gözleri kara Kadamın basıp dana dana Geldi yarım ben tamana
sevişir gitara Tamara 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 Kadamın basıp dana dana Geledi yarım et Tamara Şalaman sevişir gitara Tamara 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 Hayır Kemal Hoşça barra Aynı sağla Ona Al canımı al sen yanımda kal Sözləgən dilərindən bağlamadı bal Küsüb oynama, məni qıynama Sən özünə boşara, bəni baylama Al canımla al, sən yanımda kal Sözləgən dilərindən bağlamadı bal Küsüb oynama, məni qıynama Sən özünə boşara, bəni baylama Kadamın basıp dana dana Geledi yarım et Tamara Şalaman sevişir gitara Tamara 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 Kadamın basıp dana dana Geledi yarım et Tamara Şalaman sevişir gitara Tamara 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 Aynı Kemal Ramaya koyu mutlu olsun Sayın Cennet Ahey Ona Yaşlarımın baktım aslında Yaktı beni şu lebleri balım Boşalaram bomba asıl